Paýtatymyzda 400 orunly halkara tagaldyş dikildiş merkezinde iş taparyna bolýan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Augsburg şäheriniň Augsburg Universitet Klinikasynyň fizioterapewt, reabilitolog hünärmeni Elvira Weber hemde bu ýurdun Ulum şäheriniň Ulum Universitet Klinikasynyň fizioterapewt, reabilitolog hünärmeni Steven Reinbold türkmen kardeşleri bilen tejribe paýlaşmak, dikildiş bejergileriň meýnamasyny işläp düzmek uğruna işleri dowam edýärler. Mihman okmanlaryň gatnaşmaklaryna bilelikde geçirýän söhbetleşikler, ustaatlyk oku we beýan sapaklary işin häsiýeti eýe bolýar. Türkmen German okmanlarynyň topary agdyberlikde halkara tagaldyş dikildiş merkeziniň iň döwrewap we kämil okmançylyk enzamlara haly näsaglara gözöçlik edýärler we tejribe paýlaşýarlar. İşlerin dowamyny her zaman okmançylygyny ösdürmeň iler tutulýan ugurlar hökmünde bugun netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we bolgamda tejribe alşmaga ýardam bermäge gönükdirlen lokmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn möhüm ähmiýeti eýe bolýanyny bilinip geçildi.